Mehriban tomoşaçylar, siz biz bilen, biz owa bilen başladyk onda. Assalamu alaykum Türkmenowa teleýiliminiň gaderli muştoklary. Garaşsyz baky tarap Türkmenistan bede watly atmyradyň mekany ýylyna gahrman arkadaýly gahrman serdarymyň saýasynda biz siziň her biriňize bagtly pursatlary, iň gowgunlary arzuw edýäs. Türkmen halkyny şeýle ajaýyp zamanada ýaşadýan gahrman arkadaýly gahrman serdarymyň janlary sag, ömürleri uzak tutýan tutumly işleri kemişi rowazalsyn. Mehriban ýylyşlar bizim Türkmenowa teleýiliminiň dörüzlük toporulan bilelikde biz owazynyň gepleşigimiziň ýene bir täze sanyny, has dogrusy göçme sanyny ýazgy edip siziň üçin taýýarladyk. Biziň gepleşigimiziň bu gedekki sanynyň mehmany kimdir öýdýäňiz? Kıyılardan saylap alan öfeyen yarım, bile döwran süreli uzak cemalım. Ayrılım men ayna kıysan ayrılım, bul ayrılık dostlar varin ayrılık. Bütün yollarım aydıma beslep, şanına bir destan düzeyit bağlar. Elbette Hemra Halykow. Mehriban ýylyşlar, edi tomoşaçylar, egerde siz bide tomoş etmäne taýin bolsaňyz, onu biz owa bilen gepleşmede başlaýar. Ne goşmydaly gepleşmede aýdymçy dostumyz Hemra Halykow şeýle-de sadan negitler, hemmäňizi gepleşikde hoş gördük. Sağ olun hoca nefes gepleşigine çağıranyňyz üçin. O aýdymlary getirdik nesip boldy. Halypalaň repertuaryndan özüme şöyle uçgun berip tomoşaçylaryň gowuna ýarar diýip umyd edýäs. Dinläň tomoş ediň, aýdymlar gowuňyza ýarar diýip umyd edýän. Elbette. Nesip bolsa, Şu pursatdan peýdalanyp, şular ýaly gözel tebigatymyzda biz ýaşlara we aýdym aýtmana, çykyş etmäne ulum mümkinçilikleri öğretip berýän gahrman arkadaýly gahrman serdarymyza talip ýüregimden tüýs ýürekden alkyşlar aýdýan. Oy gahrman arkadaýly gahrman serdarymyzyň janlary sag bolsun, başlary dik bolsun. Tutýan tutumly işleri elmydam arawazam. Hemra, gelinni şeýle ýagşy arzuwlar bilen gepleşmede başlaly. Saňa gepleşik bilen tanışmaga gerek gel. Gepleşmede öňkü sanlaryna bir çykyş edipdiň. Eger taýin bolsaň, sadanlarym taýin, tomoşaçylarym bide seretmäne taýin eýem, tomoşada oturýarlar, başlaýalmy? Bul howes bilen. Ilkin sahypa bilýärmi? Halk parçasından tımsal. Ýadyňdan çykmandyr. Ene häzir men tymsal okap bererim, Hemra. Tymsaly ünsülje dinle, senim dinlemeli, tomoşaçylarym dinlemeli, öz düşünüşiň boýunça da tesvir etmeli. Tymsal şeýlerek dinle. Bir wagtlar bir ýaş aýdymçy bar eken. Ol her gün aýdyp öz sesini goňýan eken. Ol pikir eden eken, men gowaýdym aýdaryn adamlar men dinler diýip. Bir gün ol bir ýaşly bagşyň ýanyna barypdyr we aýdyp beripdir. Aýdym gutaryndan soň ýaşly hissat diýmän, diňe, sen aýdym aýdarsyň, ýöne ýüregiň aýdarmy diýip sorapdyr. Ýaş aýdymçy geň alypdyr. Ol köp wagtlap şol sözleriň manysyna düşünmändir. Aradan wagt geçipdir, durmuşda durly kynçylyklar, söýgü, ýetki, şatlyk ýaly duýgular başyndan geçipdir. Şondan soň ol ýene-de sahna çykyp aýdym aýdypdyr. Bu gedek adamlar diňe dinlemändirler, olaryň gözlerine ýaş gelipdir. Şonu ýaş aýdymçy şol ýaşulynyň sözlerini düşünipdir. Aýdym diňe ses bilen däl, ýürek bilen aýdylsa, adamlaryň ýüregine ýetýär ekenlikdir. Indi tymsal şeýlerek, indi sen tymsaly ünsülje dinledin, özüňçe nähil tesvir etjek şu wagt. Düşünşiň boýunça. Özümçe. Hem aýdym saz başynda duýguda. Duýgu bolmasa o dinleýjä ýetmeýärdi. Duýguly aýtmaly diýjek bolýarmy? Duýgu bermeli aýdyma. Aýdymçyda diňe ses bolsa näme? Ýürekden çykmadyk zat ýüregi barmazlar. Onu aýdymçyň nähili sesi bolmanda ýürekden aýtmaly diýjek bolýarmy? Indi tymsaly şu gysgaça aýdanda, ilk şu aýdymy aýtjak aýdymyň özüň duýmaly, ýaşamaly diýen ilki. O soňundan tomoşaça ýetirmeli. Sesin bolmagam wajypmy? Gowy sesin bolmagy, beýik, belent sesin. Sesin bolmagam wajyp. Duýup aýtmaly, gowy ses bilen aýtmaly, ýürek bilen aýtmaly. Her bir aýdan aýdymyň
tomaşaçyň ýüregine barmaly meşol. Wajyp şo barmak. Elbetde. Elbetde. Onda şey dip tymsal jemläli. Tomaşaçylarym şu bize oturan ýerinden serediýär, diýendirler oturan ýerinde. Aýdymçyň ýerine ýetirjek, aýdymy goý bizim ýüregimizde orun alsyn diýip oturandyrlar. Gel onu ilkinji aýdyma başlady. Ol howaslan. Mehran tomaşaçylar diňläň diýin jalyň Hemra Haliqowyň siziň üçin gepleşigimizde ilkinji aýdym ýanlanýar. Söýgüýüň odu sönmesin. Men sen bilen bagtly. Güler ýüzüň solmasyn. Men sen bilen bagtly. Gara saçlaň örümi, ber ýüregiň törüni. Sen kysaýdym özümi. Men sen bilen bagtly. Er saryň gözelsin, gyzlaň seresi, saňa taý tapylmaz, obamyň lelesi. Er saryň gözelsin, gyzlaň seresi, saňa taý tapylmaz, obamyň lelesi. Gyzlardan saýlap alan ösöýen ýarym, bile döwran süreli uzak jemalym. Gyzlardan saýlap alan ösöýen ýarym, bile döwran süreli uzak jemalym. Bagymdan bereýin almadyr nary, bile seýledeli gülzarly bagy. Bagymdan bereýin almadyr nary, bile seýledeli gülzarly bagy. Gyzlardan saýlap alan öpseýen ýarym, bile döwran süreli uzak jemalym. Gyzlardan saýlap alan öpseýen ýarym, bile döwran süreli uzak jemalym. Sen izizim menden öykölep, balyan meni izinde başım yaykılap. Gitmesin izizim menden öykölep, balyan meni izinde başım yaykılap. Gyzlardan saýlap alan öpseýen ýarym, bile döwran süreli uzak jemalym. Gyzlardan saýlap alan öpseýen ýarym, bile döwran süreli uzak jemalym. Bagymdan bereýin almadyr nary, bile seýledeli gülzarly bagy. Bagymdan bereýin almadyr nary, bile seýledeli gülzarly bagy. Gyzlardan saýlap alan ösöýen ýarym, bile döwran süreli uzak jemalym. Gyzlardan saýlap alan ösöýen ýarym, bile döwran süreli uzak jemalym. Bagymdan bereýin almadyr nary, bile seýledeli gülzarly bagy. Bagymdan bereýin almadyr nary, bile seýledeli gülzarly bagy. Gyzlardan saýlap alan öpseýen ýarym, bile döwran süreli uzak jemalym. Gyzlardan saýlap alan öpseýen ýarym, bile döwran süreli uzak jemalym. Bile döwran süreli uzak jemalym, bile döwran süreli uzak jemalym. Emra, ene ilkinji aýdyma ýerine ýetirdik. Ine gel gepleşigimiziň indiki sahypasyna geçeli. Indiki sahypada sowal jogap sahypalary. Bu sowallar taýýarlap goýduk. Ilkinji sowala başlajak onda. Bir söz bilen özüňi nähili
häsiýetlendirirdiň? Bir söz bilen özüňi. Kıyın sorum. Kıyın soraw. Kıyın sorum. Pikirlenmeli bolýar. Pikirlen wagt bar. Bir söz bilen özüňi nähili häsiýetlendirirdiň? Sada bolup biler bir açyk. Hawa. Birat çykmaýa sada diýip alaýylmy? Sada diýip Mena saňa şu daşyndan sada diýip alaýjak. Onu jogaby tomaşaçylar aýdaly, Kemra özüni men sada diýip at berýär. Bolýar diýerler tomaşaçylar. Indi ikinji sowala geçeli. Kemra, sen üçin bagt näme? şular ýaly asuda watanyna, hawa, ähli arzugularyna ýetip bolýan zamanada ýaşamak bagtly diýen mene. Dogry, onu ýoňam jemleýäs. Durmuşda en gymmatly zat näme sen üçin? Ilkelen Sen maşgala gelýär-de. O maşgalan diýipdirler. Sowalyňy gollaýas. O durmuşda en gymmatly zat ýokman suratda maşgala bolup biler. Indi ýene bir sowala geçeli, ondan soň ýürüýte tomaşaçylar ýene de sen aýdmaga garaşýarlar. Sowal şeýle. Kemra, şeýle açyk meýdanyna çykyş etmek seniň üçin nähil duýgu döredýär? Her bir sahnaň öz gazaby bar. Açyk meýdanyny alhamyň joşýar, şähtiň açylýar. Aýdym aýdalmak galýada ýigitler bilen bilede. Onu ýigitlere taýyn, senem taýyn bolsaň tomaşaçylarym dinlemäne taýyn. Ulugowys bilen ýene bir aýdym ýerine ýetireli. Mehran tomaşaçylar dinläň, diýin jalyň Kemra Halipowyň ýene bir aýdymy siziň üçin ýanlanýar. Günlerimi salsam yadıma, Oşku ýazýan aýna gyzyň adyna. Bugün ýakdyň meni söýgüň oduna, ilki söýgüm aýna gyzan aýrylym. Bugün ýakdyň meni söýgüň oduna, ilki söýgüm aýna gyzan aýrylym. Aýrylym men aýna gyzan aýrylym. Bul aýralyk dostlar baryn aýralyk. Aýrylym men aýna gyzan aýrylym. Bul aýralyk dostlar baryn aýralyk. Yadyňa sal ilki doşuşyk güni, söz beripdiň diýdiň söýärin seni. Bugün ara düşdi aýralyk güni, ol söýür ýar aýna gyzan aýrylym. Bugün ara düşdi aýralyk güni, ol söýür ýar aýna gyzan aýrylym. Aýrylym men aýna gyzan aýrylym. Bul aýralyk dostlar baryn aýralyk. Aýrylym men aýna gyzan aýrylym. Bul aýralyk dostlar baryn aýralyk. Daştyr lelem ikimiziň arasy, ýüregimde galy söýgüň ýarasy. Aşyk oglan oturýar sözümi, mydam gülüp bakdyň güler ýüzüme. Ýatda sakla meniň aýdan sözümi, ilki söýgüm aýna gyzan aýrylym. Ýatda sakla meniň aýdan sözümi, ilki söýgüm aýna gyzan aýrylym. Aýrylym men aýna gyzan aýrylym. Bul aýralyk dostlar baryn aýralyk. Aýrylym men aýna gyzan aýrylym. Bul aýralyk dostlar baryn aýralyk.
Bul ayrılık dostlardan ayrılık Bul ayrılık dostlardan ayrılık Emra, ene ikinci aydymdan aýtdyk. Enne gepleşiň ýene de ýygyň dowam edeli. Ýene de sowallar, jogaplar, indi has sowallar çylşyrmaşýa. Sowal şeýle: eger durmuşyň bir film bolan bolsa, onuň ady näme bolardy? Sen durmuşyň bir film edip atdak bolan bolsa, näme at goýardyň? Sunuwatyň aşygymy? Sunuwadyň aşygy. Bolýa, mena gollaýan, sunuwadyň aşygy kino filmi tomaşa edip başlanýarda. Dogry. Indi ikinji sowala geçýär. Siziň pikiriňizçe meşhurlyk adamy berilen synagmy ýa-da uly bir sylag? Synag. Synag? Ul synagym kadýan mene. Dogry. Synagam bolup biler boli. Halk seni näme gözden geçirýär-da. Dogry. Emme taraplaýyn. Indi Emra şeýle sowal, ýalňyşlyklar seni has güýçli etdimi ýa-da kynlaşdyrdymy? Ýalňyşlyklar adam hujuglandyr ýa öňe tergi berýär. Düzeltmek üçin. Öňe tergi berýär. Indi Emra şeýlerek berip, ýüzenesim elýär. Şu durmuşda ähli zadyň bir dermany bar. Şo dermanam bar. Şonu içseňem utulýan diýilen ýanynda. Näme derman sen üçin? Ähli zadyň dermany. Men pikirimçe sabır bilen kanagat kadýan. Wagtam oşaýyl şoňa. Wagtam moşduk bolýar. Ondan näçe sabır etsem, wagtam geçdigçe imdadar ýerle-ýerine barýar. Gutulup gidýän. Mehriban tomaşaçylar, ahyrky sowalymyzdan bir ýüzlenýäs. Emra, näme üçin adamlar aýdym dinlänlerini kä wagt aglaýarlar? Menem dinlämde sen näde bolýandyr? Tomaşaçylarda da bolýandyr. Ol Durmuşynda bolan wakany şonu duýgulanyp bilýär adam. Duygular oýanýar. Bolup geçen zatlar ýadyna salýan pa. Belki söýg bolup biler. Söýg bolup biler. Dogry. Indi Emra şunluk biler hemme sowallary jemleýär. Hiç haçan aglamaly, diňe ýelgiryp ýaşalyň hemmämiz. Indi tomaşaçylarymyz garaşyp otyrlar. Ýene bir gowaýdym aýtsa bizden bir üýüşüp, ekranyň öňünde bir aýdym dinlesek diýip otyrlar. Bize taýyn Emra. Bizem taýyn ulu howat bilen. Edi dilleşer, aýdym dinlemek siz bilen gepleşipde. Biz owaz bilen. Kellem yüreğim izlep Ocağımda yaylap gedeyin dağlar Kötüllü yollarım aydıma bezlep Şanına bir destan dedeyin dağlar Kötüllü yollarım aydıma bezlep Şanına bir destan dedeyin dağlar Neçe baktım da canımdan köyüp Güzel görünüşünden bilmedim doyup Efet taşlarına başımı koyup Şanına bir destan dedeyin dağlar Efet taşlarına başımı koyup Şanına bir destan dedeyin dağlar Kocaman kayalan kurşap durdaşın Söz berýän başarkam ilgowun hoşun Şanına bir destan dedeyin dağlar Söz berýän
yaşarsan il göwün hoşun şanyňa bir dip bagdyň dağlar şanyňa bir dip bagdyň dağlar şanyňa bir dip bagdyň dağlar Kanal fuy dolup taşıp bol gelýän bibejan Tişne çölden salkın şemal gelýän bibejan Sen fuň dodawynda bal bolýan bibejan Alýanagym mende ýäl funmarın ternaryna Ağalkynyň köpek dağdy ağaltynyň barına İşin bilen görüllefin gödüllörün barına Aşkıcıňmy desse gül gelýän bibejan Ay, mıda sana mehribandır ülkemizin her günü Bar güllerden taýlap geçip köýdüm seni her günü Kirpiklerim gidersen bar misalim takışar Ölmüşülen böbleversen söýgüýmak tek tutaşar Şirin şirin sözleşmeni ilki yarın sataşar Inna aşıklaň arzuwy ýolar ýaly bibejan Söýjek bolsaň söýgüými diňle odal ölümi Söýjek bolsaň duýguýmy diňle gadal fadyny Ýaksa ýaksyn çekeyinne nädeni Öne ýyllan ýyllar aşyk ýyl gelýän bibejan Ýaksa ýaksyn çekeyinne nädeni Öne ýyllan ýyllar aşyk ýyl gelýän bibejan Inna aşyklaň arzuwy ýol alýan bibejan Ay bulutdan çıkanna dünýä düşer ýakmy Görüň dost sormaýan gelýän Akar kimin alkymy Ay bulutdan çıkanna dünýä düşer ýakmy Görüň dost sormaýan gelýän Akar kimin alkymy Adyňa gurban her sözüm derman Ýüregimi ýakyp giden orduňa gurban Adyňa gurban her sözüm derman Ýüregimi ýakyp giden orduňa gurban Ýagyzyň başyna altyn oppa ýaraşar Baýyn gelen ýigit bary maýy jana garaşar Ýagyzyň başyna altyn oppa ýaraşar Baýyn gelen ýigit bary maýy jana garaşar Adyňa gurban ýetmedim derman Ýüregimi ýakyp giden odyňa gurban Adyňa gurban ýetmedim derman Ýüregimi ýakyp giden odyňa gurban
tamam aybı yok. Aybı yok, aybı yok. Yok yok aybı yok. Aybı yok, aybı yok. Yok yok aybı yok. Bağlarım babanın söymesin aybı yok. Bağlarım babanın söymesin aybı yok. Kadın güller içinde seyran etsek bilecek. Bakarın çimanı dülpün oynasa çalacak. Sen mırnel kara göz gel cemalım göreyim. Tutsama kollarımdan tutma tamam aybı yok. Aybı yok, aybı yok. Yok yok aybı yok. Aybı yok, aybı yok. Yok yok aybı yok. Bağlarım babanın söymesin aybı yok. Bağlarım babanın söymesin aybı yok. Emrah, biz gepleşigimizi tomaşaçylarymyzyň tomaşa etmeginde aýdymlar, saýlar, sowallar, jogaplar bilen dowam edýär. Indi şu wagt biz arasy howada, çeşmeň başynda owa bir ştap ünsür. Şu tomaşaçylarym boş çeşmeň sesinden, o tebigatyň jahany sesinden lezzet alsınlar. Şu wagt duýýarmy şu sesi özüň? Indi şu çeşmeň sesini, tebigatyň, bagyň, şemarlyň sesini eşitdiňde janly ses bolýardy. Tebigatyň saňa janly berýän sesine sen näme at goýardyň? Rahatly. Şular ýaly sesten soň ilham gelýärmi? Elbetde. Ilham gelýärmi? Indi ilham gelýän bolsa, gel näme edeli? Men bir goşgyny aýdyp bereýin. Sen şol goşgyny täze aýdym edip heňe salmaly. Oňa da sagdanly ýigitler kömek etmeli saňa. Daýarmy? Alyp çykarsa. Ýa-ni o tebigatyň bir janly sesi kömek edermi diýen. Ünsülje diňle içip bilýäs, suwy akar çeşmeden dadyp bilýäs, gyzgynjyk petir nany, kakymyzyň alyas ata mehrini ejemizden söýügi almak bagyt dälmi? Ene goşguşlar ýaly. Ne saňa geçireýin goşgyny, arkaýyn sağdanna ýigitleň ýanyna baryp bir gaýtylawam bolýar. Wagt bar entek. Taýyn bolsaň arkaýyn Bir maslahatlaşaýyn. maslahatlaş, owo saat çalsınlar, oglanlar az kömek etsinler. Sağ ol, ya. İçip bilýän suwy akar çeşmeden, dadyp bilýän gylgynja petinany. Hakamdan aliyat ata mehrini, ejemilden söýügi almak bagytdanmy? İçip bilýän suwy akar çeşmeden, dadyp bilýän gylgynja petinany. Hakamdan aliyat ata mehrini, ejemilden söýügi almak bagytdanmy? Bolly, gül ýaly. Azazyk kynrak boldymy Emrah? Hawa bir atçyga goşup kyn eken. Kynmy? Ýöne saňa ýanky tebigatyň janly sesi kömek etdim diýen, onuň saýdanlarym kömek etdi. Endi goşgyny aýlaken. Goşgy gowy. O gowuna ýaradymy? Aýdym etseň boljak. Beýlik seterlerden ýokman suratda bir ýakyn günlerde gowşurar. Emrah edir gepleşimiň şu ýerine ene ýangy goşgyny aýdym aýtdyň, ýerine ýetirdiň täze uşgunda. Ene hem bir de tomaşa edýän tomaşaçylarymyz üçin, ene talamyz üçin gel gepleşimiň şu ýerine ýene bir gowaýdym joşary. Onuň dowam eder sahypalar bilen. Balya. Ul howaslan. Mehriban tomaşaçylar diňläň, diň jalyň, lezzet alan. Bahar ayı deyip mahmal köynegin, senin oğuzun ateşine aşık men. Asa basıp bolman yerin kaymagın, günahsından
bakışına aşık men. Başını yad ettin sözlerin bilen, toya gelin den duşaralım bilen, düşmelende ala gözlerin bilen, meni böyle tapışına aşık men. Aylanayanın hünerli kolundan, azap keşte çekişine aşık men. Men dünyani gedemde, ayımı tapmadım yerin yüzünde. Men canım tığladı sensiz gelenne, gül yakanı dakışına aşık men. Asa bakıp bolman yerin kaymağın, öz atından bakışına aşık men. Meni böyle tapışına aşık men. Ay azap keşte çekişine aşık men. Ay Mehman illeşler, edi tomaşaçılar, ine de sizin tomaş etmeňizde biz owa bilen gepleşimizin täze göçme sanına da tomaş etdiňiz. Endi gepleşimiz ahyrlap barýar. Gepleşimizin ahyryna biz gepleşimizde gatnaşan aýdymçy dostumyz Hemra Halykow sazyny ýitlemizin hemmesini aýratym sawwasyny aýdýar. Türkmen awady teleýiliminiň dörejlik toparynyň adyndan Hemra sazyny ýitler Canınız sağ olsun, sunuğa da aleminde üstünlük kemrağınız olsun. Koy, şu aydiyan aydımlarınız, çalıyan sağlarınız, yurdumuzda, kahraman arkadağımızın, arkadağlı kahraman ferdarının sayesinde, toylarda, bayramlarda, belent yanlansın, işinizde üstünlük arzu ediyor. Sağ olun hoca nefes, gepleşinize çağıranınız için. Size ve dörücülük toparınıza köp sağ olsun aydiyan. Menin için gepleşik, öğren gazıklı ol hoca nefes, tomaşaçılarımızdan hem gövünle yarar deyip umid ediyen. Hemra gepleşimizin bu edek sanını sen bilen tebigatda yazdık. Tebigatımızın bir gözel yerine çeşmen kaptanda ütköşük tapawdy barmy? Elbette. Tebigatda şähtiň açylýar. Şu pyrsatdan peýdalanyp şular ýaly uly mümkinçilikler döret berýän gahrman arkadağymyza, arkadagy gahrman serdarymyza talip ýüregimden, aýdymçy ýüregimden ul sag bolsun maýdýan. Olaryň janlar sag başlar dik bolsun, tutýan tutumly işleri elmidama rowaşlyklary wesilendir. Köp sag bol Hemra, saňa da sunuğa da aleminde okuwunda üstünlükler arzu edýär, nesip bolsa öz okuwuň tamamlap geljekde de öz käriň eýesi bolup zähmet çekmeňi arzu edýär. Hemişe şu harakat yurdumuzda gahrman arkadağymyzy, arkadaly gahrman serdarymyzy, ähli halkymyzy täze aýdymlanyp, sazlanyp bilen begenlersiňe diýip umid edýär. Hemişe toýny ularda görüşip duralım. Sağ olun. Mehman illeşler edi tomaşaçylar, ine şunun bilen biz owa bilen gepleşimiz ahyrlap barýar. Gepleşimiziň ahyryna biz ýene bir ýola siziň hemmäňizi gahrman arkadağymyzyň, arkadaly gahrman serdarynyň saýasynda bagtly pursatlary, iň gowy günleri arzu edýär. Türkmen halkyny şeýle ajaýyp zamanada ýaşadýan
Gahrman arkadaly gahrman serdarymyzyň janlary sag, ömürleri zok tutýan tutumly işleri hemişe rowaj alsyn. Edil watandaşlar, gadyrly tomoşaçylar, ýene de Türkmen Owady teleýiliminde biz owaz bilen gepleşmegimiň täze sanlaryna görüşýänçä hoş sag bolun. Türkmenistan şöhratlydyr dünýäde. Milli lider arka dağımız bilen. Türkmenistan sarpalıdır dünýäde. Arka dağlı gahrman serdarymyz bilen. Şartlığıma sindi sahavatın, adalatın, diyarım barınni himayatın, ziyaratın, diyarım barınni himayatın, ziyaratın, can vatanım bağıt sana ya, nisip ömür ile yaraşyan, dördüncüsü akıl görüşyan, Parahat odacağına, oyun boyuna, iller gelir toyuna, oyun boyuna, iller gelir toyuna, arkada bilen öňe, dünya abad dursun parahat, dünya abad dursun parahat, dünya abad dursun parahat. Bolsan sana benni doğunulmatın, maratın, bataktadır nevtin, ahal atın, maratın, bataktadır nevtin, ahal atın, keramatın, can vatanım bağıt sana ya, nisip ömür ile yaraşyan, dördüncüsü akıl görüşyan, parahat odacağına, oyun boyuna, iller gelir toyuna, oyun boyuna, iller gelir toyuna, arkada bilen öňe, dünya abad dursun parahat, arkada bilen öňe, dünya abad dursun parahat, dünya abad dursun parahat, dünya abad dursun parahat.